Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 17-nji dekabry hepdäniň 5-nji güni men ýene de siň bilen DVT lideri Narod Turkmenistana. Şu gün köpleşiň temasy Türkmenistanyň içindäki vilayatleriň arasyndaky ýollar haçan açylar. Ýollar açylmasa Berdi Muhammedowa ultimatum goýmaklyk. Gelin birinji bilen seredip geçelim. Vilayatleriň arasyndaky ýollar haýsy pursatda yapylyp bilinär. Türkmenistanda ýollar şu pursatlaryň esasyna yapylyp bilinär. Birinciden, egerde Türkmenistanyň içinde koronavirus epidemiýanyň gidişi gazagly ýagdaýda bolsa, ikinci, banitalarda koronavirusdan kesellenlerin sany juda köp bolsa, üçüncü, umumy Türkmenistan boýunça ýa-da bir vilayet boýunça epidemiýanyň ýagdaýy gaty erkinç bolan ýagdaýynda, onda Türkmenistanyň içindäki vilayetleriň arasyndaky ýollar yapylyp Türkmenistana karantin ýagdaýy giýdirilip bilinär. Indi Türkmenistanyň içindäki hakyky epidemiýanyň bolup duran ýagdaýyna seredelim. Şuňky günde koronavirus epidemiýasynyň ýagdaýy öňkä garanyna gowlaşdy. Öňkü ýaly günne müňläp adam ölenok. Statistikany alyp görsek, umumy ýagdaýy erwetdir. Banitalarda, reanimasiýalarda öňkü ýaly koronavirus keselli adam köp ýok. Türkmenistanyň saglyk goýuş sistemasy banitalarda koronavirusdan kesellep ýatan adamlara arqyn medik kömegini berip bilýärler. Türkmenistanda koronavirusun keseli kuşuşdy. Awgust aýyna ýaly vilayetlarda koronavirus epidemiýasynyň ýaýraýşy halka hop ýetirenok. Diýmek, Türkmenistanyň prezidenti ýollar ýapyk saklap durmagy hiç ýyly sebäbi ýokdugy anyk görünipdi. Onu diýmek, vilayetleriň arasyndaky ýollaryň ýapylmagynyň hiç ýyly manysy ýok. Şonuň üçin Berdi Muhammedow ýollary gysgaly ýagdaýda açmaly. Indi kanunyň esasyna Berdi Muhammedow Türkmenistanyň içindäki ýollary yapmağa hak barmy ýa-da ýokmy? Eger de hak bar bolsa, onda ol nähil ýagdaýda we şertlerde kanun ýollar ýapyp biler. Gelin şoňa söýlerim. Türkmenistanda koronavirus epidemiýasy ýok diýip Türkmenistanyň hökümeti bütün dünýä bir näçe gedek elan etdi. Diýmek, egerde Türkmenistanda koronavirus epidemiýasy ýok bolsa, onu diýmek Berdi Muhammedowyň kanun esasyna ýollary yapmagyna hiç ýyl hak ýok. Onuň beren dil görkezmesi bu ýagdaýda düýünden bir kanun we jinaýat iş. Ýollar diňe öz gol çeken karary bilen ýapyp bilýär. Şol ýerde bir sorak ýüze çykýar. Egerde Berdi Muhammedow vilayetleriň arasyndaky ýollary bir kanun yapan bolsa, onu halk geňeşiniň wekilleri, mejlisiň ýolbaşçysy, adalet ministriniň ýolbaşçysy, Türkmenistanyň baş prokurory, Konstitusiýon kadyýatynyň ýolbaşçysy, ýokary kadyýatynyň ýolbaşçysy näme üçin Berdi Muhammedowyň bir kanun dil görkezmesi hökmüne beren buýrugyny durulmadylar? Näme üçin Türkmenistanda Berdi Muhammedowyň öýde birinji bolup kanunlar bozýar? Näme üçin adaletlik ýok? Näme üçin bir adam kanun bozýan bolsa, şonuň üçin bütün halk kösenmeli. Indi gelin seredelim haýsy şertleriň esasyna we nähil ýagdaýda Berdi Muhammedow ýollar ýapyp biler. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna, Türkmenistanyň kanunlarynyň esasyna Berdi Muhammedow ýollar şu şertlerin dören ýagdaýynda vilayetleriň arasyndaky ýollary ýapyp bilýär. Birinji, Türkmenistanda koronavirus ýa-da başga epidemiýalaryň güýçlü ötüşi bolsa. İkinci, Türkmenistanda koronavirusun ýa-da başga epidemiýasynyň çalt ýaýraýanlygy sebäpli ve onun ýaýramagy köp ölümçülük ýa-da helakçylyk getirýän bolsa, onu ol ýollar ýapyp bilýär. Üçüncü, Berdi Muhammedow şu şertleriň esasyna umumy ýa-da regional karantin etmeli diýip karara gol çekip bilýär. Egerde regional ýa-da umumy karantin diýip elan edilse we hökümet ýollar ýapsa, onu hökümet karantinin esasyna hemme iş ýitiren adamlara iş hakyny aýma aý bermeli ve işsiz adamlara minimal aylık hakkını ya da sosyal maddi kömegini her ay ýollar açılınca berip durmaly. Ine şu ýaldatlar başga döwletlerde bolup geçdi. Haçanla ýollar kanun esasyna yapılan ýagdaýynda onu ýokarky aýdalyp geçiren şertler hökman bolmaly. Türkmenistanyň içindäki vilayetleriň arasyndaky ýollar şu şertleriň esasyna yapılmady. Diýmek, şu ýollar bir kanun yapyldy. Hormatly vatandaşlar, gelin seredip geçelim. Hakykatdanam näme üçin häzir koronavirusun epidemiýanyň gowşak wagty ýollar ýapypdy? Näme üçin Berdi Muhammedow hakykatdanam
ýollar ýapyk saklapdy. Onun birinji sebebi Berdimuhammedow halkdan gaty gorkýar. Halk kynçylykda birden birleşämesin diýär. İkinciden, Türkmen halkı ahir özünün alanyp gelýändigini düşdi. Inni Berdimuhammedow halk düýünden anlap. Üçüncü, Türkmen halkı öz haklaryny talap edip başlady. Bu bolsa Berdimuhammedow gorkudýar. Berdimuhammedowyň alyp barýan ukypsy siýasatynyň netijesinde Türkmenistany dolu çökürendigi halk gördü. Berdimuhammedow öz ukypsy samsyk kararlary bilen Türkmen halkyny edýänni halk düşündi. Inni Türkmen halky galar we meni jenayda çeker diýip gorkýar. Ýollar açyk bolsa Türkmen halkı çalt birleşämesin, agly bir bolaýmasyn, bir-birine problemalaryny aýdyp, üýüşüp, maňa garşy çykaýmasynlar diýip gaty gorkýar. Ine şoň üçin Berdimuhammedow ýollary vilayatleriň arasynda ýapdy. Dördüncü sebebi, ýollar ýapyp Aşgabatda hiç kim salman, öz emhimi, hukuk bozýan organlar bilen halky kontrolda saklap bilerin diýip pikir edýär. Beşinciden, ýollar ýapylmagy bilen Berdimuhammedow hemme dogan garnaşlary Türkmenistan'a birden çykýan bolsa, hemme zady ýarty bakadan daşywda satyp, konvertasiýaň üstü bilen manadan 8 gerek tapagyny ulanyp multimillioner bolmana mümkinçilik berýär. Ünsürin, hormatly vatandaşlar, ýegenler we doganlar üçin hiç zat ýapylanok. Ýollar açyk, olaryň fabriklary, hökümetden ogurlan zawodlary işläp dur. Olaryň dukanlary işläp dur. Olarda problema ýok. Berdimuhammedow öz dil karary bilen ýollar ýapyp öz dogan garnaşlarynyň konkurentlerini dol ýatyrdy. Näme üçin ýollar ýapyk bolsa, bazarlar ýapyk bolsa, Berdimuhammedowyň tokmynyň hemme dukanlary, marketleri, fabriklary giýje uny işläp dur. Hany baş prokuror, hany emhime gullugy, näme üçin Berdimuhammedowy halka ummasy şikes ýetirende de demot ýersiňiz. Eger siz öz kanun borçlaryňyzy ýerine ýetirmeseňiz, onda Berdimuhammedowy kim jogapkarçylyga çekmeli? Kim halky edip duran halk düşmany Berdimuhammedowy tutsak etmeli? Altıncıdan, ýollary ýapylmagy bilen Berdimuhammedow öz paraxor polismenlere we emhime gullugyna paraxorlyk etdirip pul ýdirýär. Sebebi, ol dogry düşünýär. Menim olaga berip biljek aýlygym köpük, olar ýaly aýlyk üçin bular meni gollamadam we meniň bir kanun buyruklarymy ýerine ýetirmez. Şu ýaly halky edýän bir kanun karar çykaryp, öz polis we emhime gulluklaryma paraxorlyk etdirip köşüşdiremesem, bolmasa hukuk gorayan gurmalar üýüşüp meni we meniň tokumumy basarlar diýip pikir edýär. Indi sezeriň, vilayatlaryň arasyndaky ýollaryň ýapylyşy biziň halkymyza we Türkmen jemgyýetine näme ýan berdi? Halkymyzyň azat hereket mümkinçilikleri ýatyryldy. Adamlar zerru ýagdaýda başga vilayatda ýaşaýan dogan arnaşlaryny görüp bilen oklar. Ýa-da patalara, toýlara, sadakalara gatnaşyp bilen oklar. Adamlar başga vilayatlara gidip ol ýerde işläp gazanýardylar. Inni başga vilayatlara gidip bilmän soň gazançlary ýitdi we şol sebäpli maşgalarynyň maddi ýagdaýy pese düşdi. Türkmenler başga vilayatdaky ýaşaýan öz dogan garnaşlarynyň ölüp durka baryp gyssaly kömek etmek mümkinçilikleri ýatyryldy. Diýmek, Türkmenistanyň bir kanun prezidenti öz bir kanun kararlary bilen diňe öz bähwidine we öz dogan garnaşlarynyň bähwidi üçin vilayatlaryň arasyndaky ýollary ýapyp dur. Berdimuhammedow döwleti dolandyranok. Onun kriz ýagdaýyna dolandyryş ukyby düýünden ýok. Ol diňe ýalňyş çögütler berip, özüne bähwidli kararlary çykaryp, özüni we dogan garnaşlaryny baýadýar. Berdimuhammedowa onça möçürli Türkmen halky gerekkä. Şonuň üçin Berdimuhammedow halky edýär we kowýar ýurtdan. Berdimuhammedow diňe bizim tebii baýlyklarymyzdan gelýän pullary ogurlamak bilen meşgullanýar. Berdimuhammedow bir günem arasy işläp görmedik ogry milliarder. Berdimuhammedowyň vilayatlaryň arasyndaky ýollaryň ýapyşy düýünden bir kanun. Şonuň üçin biz Berdimuhammedowa ultimatum oýmaly. Bizim ultimatumymyz şundan ibaret. Egerde Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň 10 ýarwanyna sagat
ona çenli vilayetlerin arasındaki yolları açmasa, ruhsat vermese, biz halk bolup özüne çıkıp yollar açmalı. Bizde başka aç yok. Onun için Levak vilayetinde yaşayan adamlar siz 2022 yılın 15 Ýanwarda hepdäniň 6 günü saat 10'da Mar vilayetine tarap yürüyüş etmeli ve yolları açtırmalı. Şol yerdeki pastovoy bloklara düşündürmeli. Bu sizin yol yapışınız bir kanun. Türkmenistan'ın prezidenti size vilayetlerin arasındaki yolları yapmağa karar vermeni düğünen hakkı yok. Hormatly vatandaşlar, Mar vilayetinin adamları Fidem 2022 yılın 15 Ýanwarda hepdäniň 6 günü saat 10'da üýüşüp Türkmenawada tarap öz yürüyüşinizi etmeli. Siz pastovoy punktda barıp posta durun ofitserlere yolları açın deyip yolları yapmağa hakkınız yok deyip aytmaly. Eger de yolları pastovoylar açmasalar, şol yerde yol açılınca durmaly. Durunuňyzda ö doğun ardaşlaryňyza jaň edip, ö dostlaryňyza jaň edip hemmesini durun ýeriňize çağırın. Vilayatdaky hemme adam eşidip şol posta barıp üýüşmeli. Näçe köp adam üýüşse, şonça da çalt yollar açylar. Şol yerde durun, hiç ýere gitmeň. Gaýtyp barıp bilýän adam bolsa şol ýere ýygnanmaly. Yollar açtırmalı. Polis ve MHM adam sanyny görse halkın tarapyna geçer. Pastovoylar diýin, biz türmede ýaşamdyk. Eger de bizim döwletimiz adalet döwlet bolýan bolsa, onu kanunlary bozmany hiç kimin hakkı yok. Ne Berdi Muhammedowyň, ne beýleki adamyň. Biz ölen garyndaşlarymyzyň ýazyna baryp bilemzok. Biz daşar ýurtdan Türkmenistana gelen turist däl. Bul bizim yerimiz, bul bizim ata-babalarymyzyň yeri. Bu ýerde biz doğulduk diýip hemmetine düşünürüm. Bul bizim watanymyz. Men doğulandan bäri şu ýerde ýaşap gelýän diýin. Bu ýaly bir kançylyk dünýäde ýok diýin. MHM we polis garyndaşlarymyza aýdyn. Şol güni sizi gowlasynlar. Harby guly halkyň tarapyna geçmeli. Posta baranyňyzda bolup biljek zat näme? Berdi Muhammedow öz MHM terroristlerini halka açtı. Şol ýerde subutnamany görürsiňiz. MHM gullugynyň halka garşy 30 ýyldan bäri hereket edýän terroristlerdigini. MHM gullugy gorkokdurlar. Olar halkyň güýjüni görseler gaçyp giderler. MHM gullugy halk güýşüp başlasa gat gorkarlar. Şonuň üçin biz ýeňer we ýollary özümiz açar. Bizim hemmemiz birleşmeli. Onun üçin ýollary açtyrmaly. Bizde başga alaç ýok. Biz hökman ýollar açtyryp Türkmenistany demokratik ýola urutmaly. Biz halk bolup üýüşüp agdy bir vilayetleriň arasyndaky ýollary açmaly. Sağ olun.